işe varayam sen. Owa gyýdym, işe barýan. Kaka bugün men doglananyny ýadymdan çykaran näliňa? Ýok gyýdym, onam bir ýatdan çykaryp boğmy. Yatyp diýjek. Bak kaka. Indi tawga dalmana bir pulun barmy? Bilem okdan şol bir iş gowy bolmazmyka? Sağ bolan, sağma oturup. Sağ ol, sağmantyk gel. Öz yaralarımı özüm saracak boldum, kömek deyip elimi hiç kime uzatmacak boldum. Kul vallam öz küllümden yine dirilip men demdik görecek boldum. Giysen özümen korkam o karankydan, bolmasa täzeden Başların täze dön. ömür gıysa yol, durmana wagtym yok. Meni tanaman, gürlemene hakyň yok. Hiç kime Kaka bugün men doglananyny ýadymdan çykaran näliňa? Näçe gede kallım men, näçe üşep yine yandım men. Näçe göz ýaş, uğradı ýanagymda, bu durmuşy damagymda. Koydy adamlar ýöne ýere. Näçe göz ýaş uğradı ýanagymda, bu durmuşy damagymda. Koydy adamlar ýöne ýere. Bu yürek näçe gedek döwülli gysatlar, ayagıma batanna döwdüm diýip öwünni köpler. Ene gyýdym. İçinden gowy arzuwlar etdi, üfle. Bak kaka. Gaýdym, näme arzu etdiň? Ece kakamın gowy işi bolsun bize köp pul getirsin diýip arzu etdim. Uzak yaşa. Uzak ya. Ay tuğanım. Evet. Tapmadım ha o sen salgı veren yerin. Aylanıp bilim tayinler eken. Razık eğlenip başlarsın da dost. Eyvay dost. Näme gamayın otursun o da? Kıydın aytmadın mı ya sürpriz edecek olyanmıdı? Yok, habar yok. Hava kıydım, kakın aytmadıydı. Uzaklığını tayinlik gördü ha. O adamları söýüň, panydan gitmezdenin. Hiç kime gazaklıdan, näçe gedek yıkılıp, näçe gedek kallım men, näçe üşep yine yandım men. Oğlanlar köp sağ bolun o. Tirap geleniz için. Yok o dost çağan degenlere lidik. Näme göwün var çağada? Dost ýanyň şol ýerde kömek etmejek bolup biz näme ýere? Sağ bolun oğlanlar. Siz olmadyk gorsaňyz men näme der? İçkin tanacak bol, tirkeşen çayın. Katnaşık çın dostluk, doğunun meter. Men özüm aýamadım ki içerde, gaýrda, hesretde, şarkıda, ahlamda gelmani tek dünýäler, baktılar gelmani baktılar. Söýümde şeýle bir söýdi bir yokda, onun bir öýçünden boş goýmadım men. Adam söýsem kimligine garamam, söýdim üstünlüğü yetmedi bile. Maňa bolsa belki görmediydiler, senin duruşma diýerler tek. Senin tek ýaşagyň sana bererek, senin bar berjek ömürde ente. Men özüm aýamadım ki içerde, gorup torap dep etmedim müýni. Käse ýönüp çyn urdular meni, käbadam çyn söýdiler meni. Hayır işler için tayyarım oldum. Şer işler tersinde koydum ben şeri. Son görüp otursam tutar yanıken. Dine benimle yer zartlarım oraya.
diyarda bir padşah bolupdyr. Ol halkyna diýsen gowy seredipdir. Gat-ak ýürekli rehimdar adam bolupdyr. Ol kiçiliginden enatasyz ýetim bolupdyr. Ondan bir gün ol içinden pikir edipdir. Bagyt näme diýilýän soragy adamlara täsirini bilesi gelip, halkynyň hemme halkyny ýanyna üýşürip şo soragy beripdir. O soragda her kim her hili jogap beripdir. Biri baýlyk diýipdir, ýene bir jan saglyk diýipdir. Garaz her kim her hili jogap beripdir. Iň sonunda da bir kiçik çağa gelipdir padşah ýanyna. Ondan şo soragy sorapdyr bolýan. O çağa da enatam bolmagy diýip jogap beripdir. O padşah da sorapdyr, näme üçin beýle jogap berýän, näme üçin sen beýlekiler ýalyp kiredeňok diýipdir. O da men kiçiligimden enatasyz ulalansam, enatamsyz men özüm gatpagysyz duýýan diýipdir. Padşah gözi ýaşdan olup o çağa beren jogaby bilen kanagatlanıpdyr. Şeýdibem o çağa bir sanlyk altyn beripdir. Rawayat halan bolsaň like post edelim. Sizem bagyt hakynda düşünjäňiz okman belläp geçin, jaňyz sag bolsun. Akbataňy alyp gömmenanyňy. Bile uşap ak bede gömünňi. Giderin men mydam bolman ýanynda. Yellen ýury keter deşim düldülüm. Hatta senin düşüme de girmejek. Uzak ýat ülkede taşlarynlar. Ähtimal gelmernem toy çaqylyňa. Diňe ediýetinde. Gussaň da çağır. Göz ýaşyňy güllük keçe damdyryp, kesretiňe boğulup käbäm sojamy. Dolar meni duduň ýen tamdyrym. Mehriň siňen şu pukara ojagy. Ýary hiçe ay wakanny tüýnükden arzuňa ýetirenni düşlerim. Gam gussany şeytan ýaly güýlüp men, gamçylaryň bulut ýaly üýşmegin. Çary Yegen Muradow, Ejeme diýen goşgusy. Türkmenistan at galan artist Şöhrat Saparow. Şöhrat biz sen näme üçin inşallah? Reklamamyz bolsun diýip, prosmotrymyz köpelsin diýip, patpisçimiz köpelsin diýip inşallah. Şöhrat düýünkü çeken videomyz, maňa seretene Şöhrat, düýünkü çeken videomyň prosmotry 20 men bolmady. Ondan şu stenany çeken bolsak, sen prosmotryň has köp bolardy. Ay näetdiň başlyk? Bola şu stenany ala. Menden kam prosmotr alsa var men aýlyňam merekli. İşden gidäjek wapşe. Şu stena menkidan kam prosmotr alsa düňküdenmi? Dawai barlar, stenany. Şöhratdan kam prosmotr bolýar. Ay bola. Şu prosmotr alsa var aýlyňam merekli başlyk. İşden gidäjek bola. Düşünçlik bir de. Ay alır bola.